Dinan dünyäsi gözellige görüp goşýan dury göz başa meňzeýär. Türkmen gyýdlarymyzyň döreden el işlerini dinlanyňda bolsa, ene mamalarymyzyň nesilleri öz ykballaryny beýan edýän ajaýyp senedi miras galypdyr diýen pikir seriňe dolýar. Hawa şeýle tertipli we ykjam bolan enelerimiziň biçip dikmekde, keşte çekmekde we gaýamakda döredüjülükli rahmet çekipdirler. Olaryň hünärli golundan çykýan her bir iş sungat derejesine baryp ýetipdir. Şeýle el işleriň arasynda hem el bukçalaryny görmek bolýar. Sünnälenip edilýän bukçalar, keçe bukçalary, parça mata bukçalar, örme we palas bukçalar ýaly dürli görnüşle taýýarlanypdyr. Şol bukçalara bolsa eňeşikler, mata dyrmarlyklar we beýleki geýim mejimler salynsa, keçi bukçalara aýna hemde darap ýaly terişdeler salynıpdyr. Şeýlelikde nefislik bilen ýasalan bukçalar öz aralaryna dürliçe atlanyrlykdyr. Ýagny bukça, torba, düňçek ýaly bilşimi ýaly ilki döwürlerde enelerimiz el bukçasyny öz gyýdyna, gelinine, agtyk gyýdyna ýa-da agtyk gelinine miras geçirmegi özleriniň mukaddes borçy saýypdyrlar. Enelerimiz gyýdlaryna bukça tikmek we bukça ýygnamak işini eýýän ýaşlykdan öwredip başlapdyrlar. Ýaşlykdan el hünärine öpgelän gyýdlar bukça edinmekde bir bilen bäsleşipdirler. Ulu gyýdlar el bukçalaryny taýýarlanlaryna bir-birinden owadan we nipis etmäge çalyşypdyrlar. Ol bukçalara bolsa geljekde durmuşlaryna bolan itlek argybylarny kindirip ýörüýte çygarlar hem düzükdirler. El bukçan, derýadan geçen bukçan. Türlü görnüşlere baý bolan bukçalaryň bir hem aýna bukçalar bolmak bilen bu gyýdlaryň söýgüli işleriniň biri bolup, oňa gelin gyýdlar baş taragyny, saç baglaryny, ýüz görlýän aýnasyny, saça dakýan şaý sepini we alajalaryny salypdyrlar. Aýna bukçanyň matadan tikilip, puhtaman aşy we alaja bilen bedelşi onuň tapak tarapydyr. Aýna bukça dürli reňkde matalardan gurama, görnüşli hem taýýarlanypdyr. Gelin gyýdlarymyzyň ruhy dünýäsi bilen berk baglanşykly bolan bukçalar barada adymy gürrüňler hem bardyr. Ýagny bukça eplenine 3 burçly emele getirse-de, ol 5 burçdur. Haýsy bir bukçany açyp görseň, ol birleşýän ýeri bilen birlikde 5 bölekden ibaratdyr. Onuň her bölegi bir manyny anlatýar. Aşaky bölegi söýgüni, sagy bölegi usallygy, çep bölegi perdendi, agyz bölegi ihlaslygy birleşýän ýeri bolsa, bakty durmuşy we agzybirligi anlatýar. Bukça durmuşa çykýan gyýdyň el hünärine, ökdeligini görkezmek üçin gerek diýip adymdan näri nesil geçip gelýän ene mamalarymyzyň bu aýtgylary bugünkü günne hem ähli ähmiýete eýdir.